Haça geldik. Arzuwum bar şunda. Arzuwum. He, bak. He, o neme geldik ya? Arzuwjan. Seni. Kalbimde ruhuny duýmak isledim, Gözümde gözüňi görmek isledim. Ol gözleriň dolmuş manysy maňa, Ömrümiň arzuwsy saňa. Nazara. Arzu. Tolgunýaňmy? Haça geldik. He, bak. He, o neme geldik ya? Arzuw. Oglany gördük ahyr ha. Çaldym ýürek, ykbalym ykbalyňa gelişdi. Sen meniň näzikligim boldugym muny bilýärin. Sen meniň gandym, ýürejigim seni söýýärin. Kalbymda ýazyly duýmak isledim, Gözümde gözüni görmek isledim. Ol günleriň durmuşyň aýnasy maňa, Ömrümiň arzuwyny saňa isledim. Kalbymda ýazyly duýmak isledim, Gözümde gözüni görmek isledim. Ol günleriň durmuşyň aýnasy maňa. Duýgularym tükenikdi, bagyndy ýürek. Bagtly bol Selbi. Arzu! Dükanyň reklamasy da. Menem başladım mukam, Menem başladım mukam, Ramza edip ha. Bagtly boluň! Bagtly boluň, aýratyn ýaşaň. Hemmämiz Toý nädýä, toý? Gidip otyr. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh. Bularam polny başlandyr aýdyma. Obşor zakallar ugrady. Normalny. Insanam polny gidip otyr atlaram başlady. Toý teklip näme? Ýyrtdy. Mekan toý nätdi? Çözdü toý. Toý çözdü. Berekete dowam. Seret. Menem ä işleýän gumşularam ýatan o. Seret. Berekete dowam bu BK Media Show. Mekajan ömrüň bolsun. Sag bol. Toýda görşeliň. Sag ol. Das, das. Gurbaş nädýä? Ýar ýa çaýkaýa hiç kime ýetmän ýördi göwnüm. Sen rekordy döwdüň Beki. Bu gyz tarap. Güzel tarap. Selbi Arzu bagtly boluň.